Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman oglum, ýakynlykda Fezaý Mejazydan bir etimat edilýän ahullaň birinden bir wideo, bir posty Fezaý Mejazyda pagş edildi. Oşo wideoda bir meseläni hulasy intigat edip, şoň üstüne bir höküm sürüpdir. O-da şu ki, dualamyzda Ýa Rabbi Alla diýip, diňe özüne sygynmaly. Indi oňa gürrüň ýok. Awwal-ahyr Hudaýa sygynmaly. Tewekkül ner bolar endişe maýa, Gewniň ibemi her haýsy jaýa. Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenji bolma. Alamy geýipden diňe fakat we fakat we fakat diňe Hudaýa sygynmaly. Oňa hiç bir gürrüň ýok. Ýöne dogalarymyzda Ýa Rabbi Alla, öwliýalaryň hormatyny meň dogam kabul edewer diýmeklik, pygamberleriň hormatyny meň dogam kabul edewer diýmeklik, şöhedalaryň hormatyny meň dogam kabul edewer diýmeklik, aýa şu form doga etmeklik, ýagny dogaňda şu form tewessül etmeklik, aýa şi Ejaza bamy ýa ejaza ýokmy? Gynansakda şo Ahun agaň wideosynda, postunda şu form doga etmeklik birä bedgat diýipdir, ýagny haram diýip aýtdygy. We tarapda mubtedig, ýagny haramy şu suratynda ýoň edip beren adama diýip aýdylýar. Onda musulman doganlarym tagaza etdiler ki şu mowzugyny biraz açyklap bereýin. Dykgat ediň musulman doganlarym bize. Haýsy bir ýerde Ähl-Sünnet wel Jemaatda tewessül etmeli diýip aýdylsa, hiç wagtda tewessüliň manasy öwliýalary çagyrmak däl, pygamberleri çagyrmak däl, şehitleri çagyrmak däl, belki Hudaý Taala sygynmaklyk, Hudaý Taala sygynmaklyk bilen şu ortada Hudaý Taalaň bir söýýän zady bar, imanyňdyr, ämalyňdyr, şo bir Hudaý Taalaň gawy görýän zatlary bar, şony ara salyp, awwal-ahyr Allah Taaladan dilemeklige tewessül diýip aýdylýar. Ýa 35-nji aýaty Sure-i Maidede bar, Webtegu ileýhil wesile diýip Hudaý Taala maňa ýakynlajak bolsaň wesile talap ediň diýipdir. Wagtyky biz dualarymyzda bir zady wesile etýär diýip aýdylýar. Hiç wagtda wesile diýenleri enbiýalary çagyrmak däl, şehitleri çagyrmak däl, öwliýalary çagyrmak däl. Belki Allah Taala sygynyp, şoňa ýalbaryp, diňe şoň özüni diläp, şu ortada Hudaý Taalaň bir Söýýän zatlaryny ara salmaklyk bar musulman dogan. Şoňa tewessul diýip aýdylýar. Haýsy bir adam tewessuldan mana şuny alsa ki, hama öwliýalary çagyrmaly, ýok, sen tewessul dogry düşünmäpdirsiň musulman doganlar. Bäzem bolýar biziň musulman doganlarymyz ki, mesele towhidi täze düşünişipdirler, görseň men tewessul etsem kabul etmeýän diýýär. Ýok musulman doganlarym, tewessul etmeklik Kuranda bar. Tewessul etmeklik hadysda bar. Tewessul be tewessul be iman Kurandan sabyt. Tewessul bi iman Rabbena amennä fagfir lena. Şoňa görä tewessul bi iman diýerler. Rabbena diýip özüne sygyndyň. Amennä iman getirdim diýip öz imanyň orta saldyň. Fagfir lena ýaly bagyşla meni diýen ahyrda özüne sygyndyň. Tewessul bi iman şol Kuranyň özünde bar. Ondan şo taýdan malahym imanyň çogup barşyna, towhide täze düşünip barşyňa bir gyzy-gyzda salyp da barahym ylymsyzlyk ýüzünden men aslen tewessüli kabul etmeýän, wesiläni men kabul etmeýän diýmek musulman dogan. Dogruja Kuranyň özündäki gelen tälimatlara şu ters musulman dogan. Ondan şo taýdan bolsa tewessül etmeklik awal-ahyr Allah Taala sygynmaklyk ýöne tewessül bi iman ma, ýa gaýtşym ýalak. Rabbana amanna fagfir lana. Hudaý Tagalaň özüne sygyndyk. Ortada Hudaý Tagalaň iň söýýän zatlarynyň biri näme? Iman. Hudaý Tagala Allahu weliýullezine amenu şol iman getiren adamlaryň Hudaý Tagala men weliýi serperesti diýipdir. Iman Hudaý Tagalaň söýýän zady. Özüne sygynyp imanyna tewessül etdik, ýa şony ara saldyk ýani. Ýa tewessül bi amali salihe de Kuranda şu marahim gelen ýeri bar, ýöne açyklamasy hadisde gelipdir. Em hasibte en enne ashabel kehfi we rakimi Kanu min ayatina ajaba, şu Ashabyr Rakymyň hakynda Seýid Buharyda hadys gelýär. Üç däne nefer bir gaty ýagyn ýaganda dagyň kewine gaçyp, her gaýsy hawa şu depeden daş togalanyp gelýär, dag ýaňky garyň gapagy ýapylýar. Bula näme diýilha, näme diýili? Her kim Hudaý Taala sygynyp, awwal bir gaw eden işi bolmaly, şu gaw eden işini orta salyp, Allah Taala sygynýar. Şuňa tewessül bi amali salihe diýilýär. Şu günki günde şeýle, sen hamana sadaka beripdirsiň, ýetimiňi ödäpdirsiň, haýsy bir haýyr iş edipdirsiň, Ýa Rabbi Alla, men şol işi senden çirim etdim, Ýa Rabbim Alla, şony sen razy bolsun diýip etdim, Ýa Rabbi Alla, şondan razy bolan bolsaň, Ýa Alla men falan muşkilim hal et diýip, tewessül bi amal, amallaňa tewessül etmeklik ýagny. Bu-da özi syrahatan bar hem Kuranda, ahadysda şuň hakynda bar hem delil bar. Ýa tewessül bi esmai husna bar. Allah Taalanyň owadan atlary bar. Ol Pakistany Kuranlaryň bir başynda bir 99 däne Hudaý Taalanyň bir pak atlary bardyr. Huwallahu-llazi la ilaha illa hu. Huwar-Rahmanur-Rahim, El-Melikul Kuddusus Selamul Mu'minul Muheýminul Azizul Jebbarul Mutekebbirul Halikul Bariul Musawwirul Gaffarul Kahharul Wehhabur Razzakul Fettahul Alim. Ýa Kabidul Basitul Hafizur Rafiul Muizzul Mudillus Semiul Basir. Ýa El-Hakemul Adlul Latiful Habirul Halimul Azimul Gafurus Şekur. Ýa El-Aliyyul Kebirul Hafizul Mukitul Hasibul Jelilul Kerimur Rakib. Ýa El-Mujibul Wasiul Hakimul Wedudul Mecidul Baituş Şehidul Hak. Ýa El-Wekilul Kawiyyul Metinul Weliyul Hamidul Muhsi Ýa El-Mubdi Ýa El-Muid Ýa El-Muhyi Ýa El-Mumit Ýa El-Hayyul Kayyum Ýa El-Wacidul Macidul Wahidul Ahadus Samad Ýa El-Kadirul Muktedirul Mukaddimul Muahhirul Awwalul Ahirul Zahirul Batin Ýa El-Walil Mutealil Berrut Tewwabul Muntakimul Afuwur Rauf Ýa Malikel Mulki Zel Jelali wel Ikram Ýa El-Muksitul Jamiul Ganiýul Mugniýul Mani'ud Darrun Nafi'un Nur Ýa El-Hadiýul Bedi'ul Bakyul Warisul Raşidus Sabur Ýa Rabbi Allah sen şu owadan atlaňa tewessül etýän diýip, nagadar şuny hemmesini aýdyp bilseň-ä beter gowy. Ýok, näçesini aýdyp bilseň, Ýa Rabbi Allah sen şu owadan atlaňa tewessül etýän. Şun ýaly 180-lenji aýat Kuranyň özünde Welillahil esmaul husna fed'uhu biha diýipdir Hudaý Tagalaň özi. Allah Tagaladan çyn owadan owadan atlar bar. Allah sygynmaly bolsaňyz fed'uhu biha şu Allany şu owadan atlar bilen çagyryň diýýär. Tewessül bi esmai husna 180-nji aýat Sure Arafyň özünde geligili. Diňe Hudaýa sygynmaly, oňa hiç bir gürrüň ýok musulman dogan. Ýöne tewessül diýenleri awwal ahyr Allah Tagalaň özüne sygynyp, şu suratynda Hudaý Tagalaň söýýän zadyny musulman doganlam ara salmaklyga näme diýilýär? Tewessül diýip aýdylýar. Odam şoparym başga enwa tewessül Kuranda sünnetde şu suratynda ýok däl, bar. Umumy suratynda ýaňky zatlar bar, ýöne aýtjak bolýanym, şu tak gelinçe muňa hiç bir gürrüň ýok. Tewessül bi iman bolsun, tewessül bi amaly salyha bolsun, tewessül bi esma husna bolsun, amal salyh muhtelif bolsun. Şu tak gelinçe hiç gürrüň ýok. Emma wagty ki tewessül bi hormata gelende, ýa Rabbi Allah öwliýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna meň dogam kabul et diýip, şu hormata tewessül etme bolanda dykgat ediň o-da Dört mezhebe taby ulamalar şuň hakynda hiç yhtylafy ýok. Şuň hakynda hiç bir gürrüň ýok. Şuň hakynda fetwa ýok ki barahym şeýle bir zady etmeklik dogry däl diýen fetwa ýok musulman dogry. Belki hemme ulamala dört mezhep ehli wal jemaatda ýa Rabbi Allah öwliýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, pygamberimiziň hormatyna, şehitleriň hormatyna doga etmeklik musulman dogan şuň hakynda şolaryň hiç bir yhtylafy ýok. Elbetde gynansak-da biziň aramyzda şu biziň öz türkmen il aramyzda-da bar. Ki şolar gelipdirler kitaby binam Haýatul Kulub türkmen iliň arasynda ol 47-nji ýylda dany şony paýlapdyrlar. Şoň içinde 12 ýa 13 däne muret bar. Külli ehli ol jemaata ters dykgat ediň öde. Külli ehli ol jemaata ters ýalandan bärden öden Hanifi mezhep oňa muňa kök edip görseň arada bar ahim ýürekdäki batylgy ýatan zatlary beýle şeýle syzýar-da bir zat çykarýar-da aýtýar goýaýar. Mene şon ýaly ulamadan maslahatym şu ki, aga siz-ä bir ýol alyp barýarsyňyz. Hop aga sadaja biz ehli sünnet we jemaat Hanefi diýe diýip aýdaň, türkmen il öz baryň etjek işini biler, öz maslahatlary her kim öz elinde. Millet öz teklifini bana belli eder. Millet öz tutunjak ne tesmimini özi belli eder. Sadaja aýdyň aga biz Hanefi mezhep diýe diýiň-de. Siz ki Hanefi mezhep diýe men bilýän ki. Siz eger Hanefi mezhep bolýan bolsaňyz, şu Haýatul Kuluby siz hiç wagtda pagş etmerdi ussatlaryňyz we bärdäkiler hiç wagtda şu manahym kabul etmerdiler ýani. Ozam şony aýtjak bolýan, dört mezhep ähli wal jemaatda şuňa hakynda hiç bir hiç gürrüň ýok. Olar ýeke zahyren özüni Hanefi köke diýerler we sen şebekelerde otyrda biz ähli sünnet diýerler musulman dogan halinki şol ähli wal jemaatdan däl hem agyda taýdan hem inçe amal taýdan bar kynçylyklar, muşkilatlar bar. Şola gelýärler ara gürrüň salýarlar we şu mowzuga näme etýärler bilýärmi gelip-de gürrüň edip muňa dogry däl diýmekligiň ugruna düşýärler. We görseň bar ahim bu forum doga etmeklik bedgat we tarapy-da mubtedig diýip aýtmaklyk. Şu bir ulakan bir ýalňyşlyk ýani. Onam dykgat ediň ony, delil bereýin men. Her kime delil ýazgylyja-da gerek bolsa, meň ýanymda bar, tahkyk edilje amada 89-njy aýat Sure Bakara, Welemma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum we kanu min qablu yesteftihuna alellezine keferu. Şu aýatyň ma tähtinde. Ençeme tefsirlerde geligli. Bir tefsirde, ikide, üçde, dörtde, hol guruny äwwelden bäri gaýdan tefsirler bar. Ha. Ymam Maturidi rahmetullahi aleyhiň öz tefsirinde bar. Ençeme muteber tefsirlerde bar. Şo pygamberimiň dünýä gelmezinden öňünçä pygamberimiz aýdypdyr-da, şola şu form etýär diýip, şoňa hadys diýilýär. Pygamberimiz dünýä gelmezinden öňünçä bir ýagdaý bolupdyr. Pygamberimiz şony öz hadyslarynda aýdypdyr. O-da şumyşdyr ki, şo zamanyň ýehudileri ki pygamberimizden öňünçäk bar bamyşdykda, pygamber wagtynda bamyşdykda, pygamber dünýä gelmezinden öňünçä ýa Rabbi Alla, şol ahyr zamanyň pygamberiň hatyryna, hormatyna diýen manany çykarypdyrlar şu hadyslardan. Şu form doga ederlemişdik we şu form Allah Taala şolara nusret edermişdik diýipdi barahym. Inçeme ahadisler geligili Hanefi mezhebiň ulamalary we şo suratynda barahym başaki ulamalar şol doga şu form doga etmeklikden Ýa Rabbi Alla öwliýalaryň hormatyna, pygamberiniň hormatyna diýip doga etmeklige şu hadysdan üstünden jawaz beripdirler musulman doganlar. Ýa Sunan Tirmizi sen şu barsaň Ýesteftihun Nebiýu sallallahu aleýhi we sellem bi sa'alikel muhajirin diýe. Pygamber Hudaý sen jeňlerine zatlaryna Hudaý Taala sygynyp ýa Rabbi Alla şu muhajirleň zatlaryň hakyna şolaň hormaty diýen mana hepsini şunu alypdyr. Garyplaň gasarlaň hakyna şolaň hatyryna diýen gürrüňi şu hadysdan çykaryp ýa Rabbi Alla bize kömek et diýen mana hem duany pygamberden mana hem jawazyn bilip şu form doga etmeklige ejaza beripdirler. Diňe Sunan Tirmiziň gürrüňi däl. Tüm muhtelif tefsir kitaplarda, muhtelif ahadis kitaplarda musulman dogan şu hadisler ba. Sırahadan gelýär. Allahümme inni es'eluke bi hakkis sailin aleyke ya Rabbi Allah. Men senden dileýän garyp gasaryň hakyna. Haky näme? Şuny Hanefi mezhebiň ulamalary Allama Şami rahmetullahi aleyh Reddul Muhtarda, Faslun fil Beýgde, Faslun fit Tevessuli minallahi subhanahu we taala şu tada getirýär. Ew yuradu bil hak. Hakdan maksat näme? El hurmete vel azame diýär. Ýa Rabbi, ýa şu garyp-gasaryň ullugyna, garyp-gasaryň malahym Seň ýanyňda sylagyna, hormatyna meň dogamy kabul et diýip aýtmaklygy Pygambaryň şu hadysyndan malahym haky hormat mana almaklyk bilen şu forum doga etmekligi musulman doganlar malahym ejaze berlipdir ýani. Otam şu taýdan öde inçeme aýat, inçeme ahadys, inçeme aýat bak, kefim ýalňyş çykmasyn öde. Dykgat ediň şu taýda öde. Aýatyň matätinde inçeme ahadys bar. We hadisi kitaplarda inçeme hadis bar. We şu suratynda Syraty Hanefi mezhebiň ulamalary, ýaňy aýtdym-a, dört mezhebesiniň jemaat ulamalary şuň hakynda hiç bir yhtylaflary meň takygyma görä ýok. Otam şu forum doga etmeklige dört mezhep bolup jawaz berýän bolsa, ejaza berýänle bolsa, ol ahunyky gelip şu forum doga etmeklige bedgat, haram diýýän bolsa, şu ahunyň özüne Näme fetwa bermek bolýar? Tarap mukabylyna mubtedig diýip aýtmaklyk, bu bir ulakan kepde. Elbetde, şu arada bir gawy gürrüň bar-da, bir gawy gürrüň, gawy gürrüňe gawy diýmeli, haka hak diýmeli. Her kim agzyndan çykdan. Şu forum ahun aga diýerler, şu forum sen şi hormat diýip dilemekligi öwredeňde aýdaňda diýe, millet şuny düşünişmäni özünden dileýär öwlüýalaň. Şuny aýtmasaň gawy dämi diýýär-de. Hop, hokmy da kim jawaz-da, hokmy jawaz ba, hop, bolýar. Şuny aýtmasaň gawy dämi? Bu gürrüň gawy gürrüň. Awadan gürrüň, şerigat ugrunda haýsy bir zadyň jawazy ba, etmeklik bamy? Hawa, ba. Balygy ýöne yz telekä barjak bolsa, ulamalar şoň öwüne geçipdirler. Muňa gürrüň ýok ýöne. Hemçenaki zenanalaň mesjide gelmekligi bamyşdyk awwalda. Emma soram Hanefi mezhebiň ulamalary küle zenan jemaat mesjide gelmekligi dogry däl diýip goýupdyrlar. Näme diýip? Şoňki zenanalar üýtgäpdir diýip. Şoňa meňzeş Kurany ýedi kyraat bilen okymaklyk awwal bamyşdyk. Emma soňram şoň öwüne geçipdirler. Näme diýip? Şoň yzy telekä barjak, täze karylar barahym yhtylafat kyraatlar düşünişmäni, görseň bir-birini barahym dopulmana durupdyrlar diýip. Ýa hamana her alymdan soraşmaklyk awwal pygamberimiz soň öz wagtynda, sahabalaryň wagtynda, tabeýinleriň wagtynda şu zatlar bamyşdyk. Bir mezhebe paýbent bolup durmaklyk bu zamanyky şu zamanda bu o zamanda ýokmuşdyk. Emma soram ulamalar görüpdirler ki ýok, indi şuny bir ýerik daňmasaň her kim barahym gelipde özüne kelle pişjek bolýar. Şo taýdan dört mezhebe durmaklyk barahym, dört mezhebiň içinde bir mezhebe durmaklyk Wajyp intizami diýilýär, wajyp li gaýrihi diýilýär. Şoňa wajyp diýipdirler musulman doganlar. Bir sidatda bar, owal ba, i telekä barjak bolansoň öwüne geçipdirler, beýtmeliler mundan beýläk diýipdirler. O zaman ahun aga diýýär, şunda şu forum diýýär, millete aýtmasaň gowy dämi diýýär da. Ki ýa Rabbi Allah diýip sen şu diýýär, Esma-i Husnany aýtsaň, imany aýtsaň, ýaňky başdaky beren gürrüňim bar, tebessüm äma salyhany aýtsaň, şuny aýdaňda ýalňyşýarlar bar. Musulman doganlar bu bir teleke gürrüň däl. Eger haýsy bir ýerde Şeýle bir tälim berilmeklik bilen ki, hokmuda jawaz, şoňa bara hem suratynda bir ýer telekeçilige barjak bolsa, ony aýtmanyň onda hiç bir aýyp ýok. Elbetde, wagty ki gelýär bir si. Ahun-mollalary, derlebas ruhanyýet, bir mantagaň başy bolup, dünýeden gidipdir ýa dünýeden balary gelip şoň klipini pagş edipde, şu form doga etmeklige bedgat diýip, ýene külli ummata töhmet bolup duran adam daşy. We şo form barahym ö tarap mukabyly mubtedig diýe, külli ummaty yslamyň ulamalary ke şoňa jawaz beripdirler, şolary mubtedig diýip aýtmaklyk, ine muň kefinden eşidýän ulamala bar, garaçyla bar, Çopanla bar, mälimle bar, ony palany ahun mubtedig diýdi diýip, bedgat diýdi diýip, inäniňem jawazy bar-da şuparam haram diýip aýtmaklyk, ençeme ulamalarda töhmet astyna salmaklyk musulman dogan, bu-da bir ýeňil gürrüň däl-dä bilýäňmi? Bu-da bir ýeňil gürrüň däl. Nagdar zatlar bolýar dogrusy, men mejbur bolýan açyklamaklyga. Şu wagt şu gürrüň-de bar, ahym bize gerek gürrüň däl şu wagt dogrusy. Emma çünki özleri klip pahş etdiler, o şuparam ähli sünnet we jematyň ulamalaryna Mubtedeg diýip aýtdylar, bedgat şypyrym doga etmek diýdiler. Musulman dogan şo taýdan gerekli boldy ki şu gürrüňi açyklap berýän. Şo taýdan musulman doganlarym sözüň gysgasy tewessul, ama başdaky aýdan gürrüňimi az öwürläp aýdaýyn, öwürläp öwürläp aýtýan ki zehninde oturylsyn diňe bir Hudaýa sygynmaklyk. Tewessul diýenleri öwlüýalara çagyrmak däl. Tewessul diýenleri diňe bir Hudaýa sygynmaklyk, ortada Hudaý Tagalaň imandyr. Ämal salyhadyr, Esmaýy husnadyr, haýsy bir gawarýan zadyny ara salyp Hudaýdan dilemeklik bolsam, şo Hudaýdan gawarýan zatlar bu ýeremi? Öwlüýalar Hudaý Tagala gawarýar, şöhedalar gawarýar, pygamberler gawarýar, Hudaýdan şo gawarýan zatlar ýa Rabbi Alla, şolaň hormatyna men dogamy kabul et diýip aýtmaklyk musulman dogan, şyňa-da barahym şuparyň delilleň üsti bilen gonjaýyş beripdirler, jawaz beripdirler. Onuň şo taýdan inşallah taala iki tarapy-da derňäp-de keplemek gerek. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.